Awalky jelese Menatygy Türkmensähradäki ba bidgatlaryň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillahi rabbil alamin we salatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiya wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman oğullarım, Allah Teala towfik berse bir Hewere agyr bäs we bir mesuliýetli we hewere bir gürrüňli bir bähsi Allah Teala towfik bermekçi bilen men başladym. O da şi biziň öz mantygy türkmen sähramyzda we başlygy manatygy türkmenneşin jahany islamda öz aramyzda bir siri amallar Bir sürü etigadatlar bar ki bezahir şoňa il arasynda şony ibadat bilip, sogap bilip, Allah Teala bilen pygamberiň aýdany bilip, we şoňa ämin diýip, kabul bolsun edip, etmedik adamyň mukabylynda ony bir dinden çykan ýalak edip, jamada äňguşnama edip, şeýle bir amallaň hakynda Allah Teala towfik berse gürrüň bermekçi. Ki oňa näme diýilýär? Bid'at diýip aýdylýar. Bid'at diýenleri logatda täze tapylan zada diýerler. Täze tapylan zatlar kän. Ine peňkede täze tapylan zat. Motor-da täze tapylan zat, maşyn-da täze tapylan zat. Daş-töweregimizi gözleseň, Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtyndaky köpden köp ýok, täze tapylan zatlar bar. Ol täze tapylan zatlaryň hakynda ki dünýäň umurynda bolsun, Pygamber Hudaý aleyhisselam öz mübarek hadisi bar, Entum a'lemu bi umuri dunýakum diýipdir. Dünýeki umuryňyzy özüňiz gowy bilýärsiňiz. Şeriata görä, yslama görä, Kurana görä halal-haramy saýgarmaklykda keşawerziňiz bolsun, damdaryňyz bolsun, o şu form başyky öz gerek ýagdaýlaryňyzy özüňiz gowy bilýärsiňiz. Ne form etseňiz, ne form istifade etseňiz, ne form peýdalansaňyz diýipdir. Lugatda olar-da bedgat diýilýär. Biziň gürrüňimiz oň üstüne däl. Ony pygamberimiz başyndan towuk goýupdyr özi. Emma pygamber Hudaýsalam diniň hakynda jedid tapylýan zatlaryň hakynda gaty-gaty öz ummatyny gorkuzypdyr. Dinde bir jedid zatlar döretmeklik, bename din, bename ibadat, bename sewap Gürrüňimiz şu zatlaryň üstüne. Şaýatda biri diýsin, in hemme muşkilat bar ummat islamda. Manatagy türkmen neşini jahanda ýa türkmen sähramyzda. Ehtiyat bidat etýär. Bihijabi bidat etýär. Meşrubat alkoli her ýerde içilip du. Gomar äp-äşgär at çapgylarda ýa ýa teste futbalda aşkar edilip du, oýnalyp du. We şoňa meňzeş nagadar ha fahşa munkerat hemmesinden göňde binamazy am bolugly. Azir ykdysady biz günbe-gün ugrumyz çaşyp barýar. Nagadar muşkilat maddy we mänewi we ruhy we fikri we jismi jamaada kän sen sogap gazanjak bolsaň. Siz gelip indi bu muşkilatlary kenara goýup Şu bir häz zamanda gelip şu mesailleň üstünde gürrüň etmeklik näme geregi bar? Şeý diýip aýtýan adamlar bar. Elbetde elhamdülillah siz bilýärsiňiz, şu minberden we şu tribundan başgaky mesailleň hakynda-da köpden köp elhamdülillah gürrüň bolýar. Emma şu kep aýtmaklyk, ki şu mesailleň hakynda näme gürrüň bolýarsyňyz, beter şuňa agram berýärsiňiz. Ha. Şu tefekkür sert derset musulman dogan galat we ýalňyş zat. O näme diýip? Çünki Allama Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyh aýtmaklygy bilen o diýipdir biz oňa mutefekkir buzurg jahan islam at dakypdyrlar. Älem jahanda ýeke-täk din diýanatyň hakynda gawy fikr etýän adam diýip at dakypdyrlar şu bende. Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyh Mada hasaral alem min hitatil muslimin diýip kitap ýazypdyr. Älem jahanda bir nemune bolup, köplen köp dillere ol terjime bolup, jahan islamda at alan adam, o kitaplar zatlarda şeýle bir çyndan bir murda kabul bolan adam. O Hudaýyň bendesi aýdypdyr ki, biziň muşkilatymyz ýok, biziň muşkilimiz bar diýipdir. Biziň birçe muşkilimiz bar diýipdir. O muşkil näme? Biz Kur'ana, sünnete, Allah Taala bilen pygamberimiziň aýtýanyna mutabyk amul bolmasyzlygymyz diýipdir. Biziň birçe däl muşkilimiz bar musulmanlar. Otam şu taýdan şuny aýtjak bolýan. Şu tefekkur ki inhe bu muşkilat bar, bu muşkilatlaryň ona agram bermäni gelip şu bedatyň o bedgat bu bedgat diýip ara gürrüň salyp dogan gardaşyň arasynda şu form barahim kine küdure düşmekden sebäp bolup ara ihtilaflaryň öňküden beter köpelmekden sebäp bolup şu mesaileriň üstüne agram bermek nämä gerek diýmeklik musulman dogan hemme zatdan beter şu meselä agram bermeli. O näme diýip? Şom biziň muşkilimiz jamada görünýän muşkilleriň hemmesiniň aňyrsy bir muşkile barýar. O-da näme? Biz Allah Taala bilen pygamberimiziň aýtýan dinini öz şoň aýtýan suratynda eger amal etmesek, Allah Taala narza bolýar, ondan sogap hasyl bolmaýar. Allah Taala narza bolsa, Allah Taala mededi gat bolýar. Allah Taala mededi gat bolan soňra tamamy muşkilaty maddy we manewi biziň üstümize serazir bolýar. Asl musulman dogançlarda birçe däne muşkil bar. Biziň Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdan dinine şoň aýdan suratynda amyl bolmasynlygymyz. Eger şu Allah Taala bilen pygamberimiziň aýtýan dini wagan şoň aýtýan şeklinde meň wujudymda, meň hanabadam wujudynda, meniň mesjidimiň adamlarynyň ahalisiniň wujudynda, biziň mähellämizde, biziň obamyzda, biziň mantagamyzda Eger wagan şoňa görä bolmaklyk eger barakyň jaýyna gelse, dünýe we ahyret abat boljak. Kim aýdypdyr? Rabbim Allah tebarek we taala aýdypdyr. Sure-i A'raf 96-njy aýatda Allah taala şuny aýdypdyr. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafetahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin Kezzebu fe ahaznahum bima kanu yeksibun. Allah Taala aýdan zat. Dünýe gerekmi? Bereket gerekmi? Rahmat gerekmi? Giňişlik gerekmi? Abadançylyk gerekmi? Ýer ýurt parahatçylyk gerekmi? Dinimiz, dünýämiziň abat bolmaklygy gerekmi? Allah Taala siz iki zat ediň diýipdir. Walaw anna ahlal qura eger obaň ählileri, şäheriň ählileri eger näme etseler? Amenu iman getirip-de, wettakaw takwa ygtyýar etseler, Allah Tagalaga iman, Resulullaha iman, din-diýanata dogry iman bolup, yzyndan wettakaw takwa ygtyýar etseler, Hudaý Tagalaň etme diýen zadyndan gaçsalar, günälerden gaçsalar, we iň kölekan günäň biri bedgat, bedgatlardan gaçsalar, diniň adyna gelip duran zatlary benamy din edilip dur, şu şerigata ters zatlardan gaçsalar, Hudaý Tagala näme etjek diýipdir. Allah tebarek we taala şoňa söz berdi. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw eger şäheriň adamlary daş töwerekdäki gezip ýören adamlar eger iman getirip Allah Taalanyň aýdan zatlaryna görä bolup Hudaý Taalanyň günä diýen zatlaryndan göwresini çekseler lefetahna alayhim barakatin minas samai wal ard gatan Allah Taala wada beripdir Biz asmandan, ýerden öz bereketlerimizi inderjek diýýär. Derýamyz doly balykly boljak. Ekerançylygymyz düzeljek. Ziraatymyz düzeljek, mal-garaçylygymyz düzeljek. Oglan-uşagyň terbiýetleri dogrulanjak. Muşkilat-y maddi we manewi hemme zat Hudaý tebarek we taala hal etjek diýipdir. Nämäň bereketine? Iman, dogry iman bolsun we takwa bolsun. Takwa diýenleri namaz okymak, ýa araza tutmak, ýa zikr etmek, ýa tilawat etmek däl. Takwa diýenleri günäden gaçmaklyk. Goýlakan günäň biri näme? Amallar iki benamy din bolupdy, halinki din däl. Şo zatlardan göwräňi çekmekdik. Emma Hudaý Taala näme diýýär? Siz muny etmediňiz diýýär. Walakin kezzebu, inkar etdiňiz. Ha. Resulullah görä bolmaklygy inkar etdiňiz, dine görä bolmaklygy inkar etdiňiz. Şerigata görä bolmaklygy inkar etdiňiz, başyňyza bela geldi, fe akadnahum bima kanu yeksibun. Bolup ýersiňiz derekde Hudaý sizi tutduk diýdi. Biz biziň tamam muşkilatlarymyz Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdanyna görä bolmasylyk, dogry iman we dogry takwada şuň bolmasylygy musulman dogan. Eger Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdan dini biziň wujudymyza gelse, kemez-kem musulman dogan öz wujudynda, öz hanabadaň wujudynda Şol hakyky aramyşy musulman dogan taparsyň. Eger seň wujudyňda hakyky aramyş ýok, ha. Arassa zendegiň ýok, pakize zendegiň ýok, musulman dogan şuny bil, ki seň diýanatyňda gürrüň bar. Sen dine gaýym durmaklygyňda gürrüň bar. Allah Taala hem wada beripdir. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwa mu'min. Her bir erkek zenany ki eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa diýýär Hudaý Taala, Felenuhýennehu haýaten taýýibe, hetmine hetmin şol erkege, şol zenana Allah tebarek we taala arassa zendegi şu dünýede berjek diýipdir Hudaý Taala. Eger şu arassa zendegi seň zendegiňde ýok, pes onda seň diýanatyňda gürrüň bar. Seň tagwaňda gürrüň bar. Seň imanyňda köpden köp kemçilik bar. Eger şu dine biz amyl bolsak, rahy Huda diýdir zut dare, Suhta suz nadary, ir bolar, giç bolar, Hudaý Taala muşkilatlary bara-bara özi hal eder. Emma ýok, zamany görýärsiň, tamam muşkilatlar günbe-gün köpelse köpelýär azalanak, şuň fakat birçe illeti bar, birçe muşkil bar. O-da näme? Şerigata görä bolmasyzlyk. Ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka. Sure Taha 124-nji aýaty barda oky. Tamamy muşkilat Hudaý Taala ştadan gelýär. We men a'rada an zikri her kimi kimini Allaha görä bolmaklykdan, şerigata görä bolmaklykdan ýüz öwürse, fe inne lehu maişeten danka bişek şoň zindigisi daraň-direň bolar. Oň kän terektoryny gözleme, kän maşynyny gözleme, kän puluny gözleme. Allah Taalaň aýdanyna görä bolmasa, bar oturyşda gör, Daraň direňlikdir zendigisi musulman dogan. Ondan şu taýdan gynansak-da, men ýani bejüret size aýdyp başarjak, biziň şu öz mantygy türkmen sähramyzda, o başga manatygy türkmen neşini jahanyzda ki ben biz şu sardan habar alýas. Sede nebedi penç derset, ýüzden 90 bäşi ol bir amallar ki binamy din, diýanat, sogap diýip, ämin diýip, kabul bolsun edip, Allah kuwwat bersin edip, şony bara hem biz Hudaý bilen pygamberiň aýdan ýalyk edip, şoňa gaýym edip da şony amal edilýär. Ýüzden 95-i gynansak musulman dogan bedgatlar bilen ýolňaşygly. Bedgatlar bilen bara hem ejin bolupdyr, bedgatlar bilen bara gapdalyndan goşulyşyp getiripdirler. O wagty şeýle bolugly, Hudaý Taala mundan narza, o munda sogap ýok. Om Allah Taalanyň mededi, nusreti biziň zindigilimizde şo derekde musulman dogan görünmeýär. Şo taýdan şu mesele beter muhim mesele. Ki biz Kur'an-ı beyin pakini okuyacak bolamyzda Allah Taala bize emredipdir ve fe iza qara'tal Kur'an festaiz billah diýip. Her wagt Kur'an okuyacak bolsaň E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim diýip aýt diýipdir. Kur'an ki imanyň menbäsi, ahlagyň menbäsi, amalyň menbäsi, ýagynyň menbäsi, hemme zadyň duýgusy şondan. Şu şeýle bir arassa sen manan kitap okajak bolanda, öňçe Hudaýa sygynmaly, şu kawlan şeýtandan. Şu näme diýip, duşman ma ýolla, dogryny egri düşündiraýýar. Sen şu wagt özüň bärde-de şeýle şu bag ekýärsiň. Ekerançylyk ekýärsiň. Ýeriň gawy, tohumyň gawy, suwuň gawy. Hawa. On gaw, gullugyň gawy. Şu gulluklaryň içinde eger sen duşmanyň habardar bolmasaň, ziraatyň haraplaýan zady habardar bolmasaň, onuň başyna düşýän kirimlerdir äpetlere habardar bolmasaň, sen gawy ýeriňden, gawy ziraatyňdan, gawy tohumyňdan, gawy wala hem senden gulluk etmekden peýda ýok. Eger duşmanyna habardar bolmasaň. Duşman bar şo seň ziraatyň nämesi? Şo ziraatyň duşmany şo. Ýoljak, aljak, äkitjek. Ha, sen şagala şam etjek. Pes onda musulmançylykda musulman doganym ämallar iki biziň aramyzda benamy dine diýanat we ibadata sawap bilýär. Şol eger Hudaý Taalanyň ýanynda kabul boljak bolsa musulman dogan, şony Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdanyna görä etmeli. We şondan Hudaý Taala razy bolýar. We şoňa sogap bar. We şonda dünýä we ahyratyň bereketi bar. We şonda biziň dünýä ahyret abadymyz bar. İnşallah Taala erte agşamdan beýläk bir iki gije, awwalky gije inşallah Taala şu bedgatyň telekeligi, jedid dörän zatlaryň telekeliginiň hakynda Kur'andan inşallah men gürrüň bereýin. Soňraky ýene bir gijede Pygamber Hudaý aleyhissalatu vesselam ne kadar tabşyrypdyr şuň hakynda. Kim mebada men getiren dinimde jedid zat döredamaň, jedid ýol döredamaň diýip Pygamber ne kadar tabşyryp gelipdir musulmanlara. Ondan sonra ýuwaş-ýuwaş şu öz aramyzdaky ba. Halaf-y şerigat zatlary ki benamy dini diýan edýär men inşallah aýdyp başlaýyn. Nälekem ulakan tagsyrylaryň biri inçe meýil bäri gygyryp ýa. Palan zat etseň biliň şol wahhabidir. Palan zat etseň biliň şol wahhabidir. Palan zat etseň biliň şol wahhabidir. Halinki şo Hudaýyň bendesiniň aýtýan kepleriniň ýüzden 95 bäşsi Hanefi mezhebe ters. We siz-de mundan beýläk rahatjak şaýt aýdyp bildiňiz, hä palan zat etseň onda bedgaty bolýan-ow sen. Palan zat agydaň bolsa sen bedgaty agydada bolýan-ow sen diýip, siz-de inşallah şony Hanefi mezhebe görä aýtmaklygy sizde-de bar ahyr inşallah taala. Ýagdaý tapylar. Möhüm terin zat diýanaty şu zamanda saklamaklykda, diniň saklamaklykda näme? Ähli bedgat bilen bedgaty tanymaly. Milliarda, milliarda şu biziň bedgatlymyza harç bolup dur. We ondan milleti sogap hantama edip durlar. O millete awam-da biçäre bir topar ella maşa-Allah eliniň aşagynda galygly. Bula-da kyýamatyny ýakmarmy diýýär-de. Ýa musulman dogan, bile-bile ýakýanlar bar, siz ony görmeseňiz bar ahym, muny düşünişip bilmersiňiz. Kabul etmek kyn size. Arada-da bir dost oglan falanyň hakynda näme diýýäň diýdi. Men barda sora-da gör sen diýdim. Barda sen sora-da gör. Gawy gürrüň berýär, gawy falan etýär. Men barda sora-da gör. Hanefi mezhepden delil ýazyp berdim. Nädeki Hanefi mezhepde şeýle diýdim. Bar sora sen şondan diýdim. Hom barypdyr, sorapdyr şonda başga zatlary bilbil bolup jogap berýär. Emma şuňa baranda diýýär, men kitap gözlemeli diýýär. Men zaten men kitap gözlegeli diýdim, ýene Hanefi mezhepde bar. Aý, muňa hakyny ihtilaf bar. Ýuwaş-ýaşdan diýdi, muny aýtsaň da ot diýdi. Aýtsaň da ot muny diýdi. Özünden de sorajak bolsaňyz, Tutly köçekden Dawut diýe adyna. Barkar oglandyr. Şu şahsen özüniň maňa aýdan gürrüňi. Öwürläp, öwürläp tagsyr diýe gürrüň berýär diýe, jelse tefsiri bar diýe. Üç gijeläp men sorag zol berdim, zol berdim, jogap ýok. Hum ahyr men baryp aýtdym, munşisine şeýle şeýle men taksiden sorag soraýan. Men jogabym gelen, sen soraň bize gelenak. Kimden falanyda falanyya baryp aýtdym, o taksiniň özünden sora diýdi. Men baryp şeýle şeýle sen şuň hakynda näme diýýäň? Ony ýuwaşatdym, bally bir ihtilafy gürrüň. Muny aýtsaň gyn görjekler bar, şuparym gürrüň. Eý kaşke şon men zebt eden bolsam da diýdi. Kyýamatyny ýakmar ahym diýdi. Ey musulman dogan, Bile-bile edip duranlar bar. Nämeden çürim? Aňyrda kän tozan tur diýýär. Ol onda ýaş oglanlaryň biri gawy jogap beripdir. Siz ýaş oglan, ýaş ahun bolup siz kepleýäňiz. Ulakan-ulakan tagsyrlar bar. Hemmesini aýdamak, elhamdülillah mantagada zähmet çekip berenler bar. Ýa şu ulakan tagsyr, bula ne aýdanak? Ony aýtsaň şeýle bolýar-da diýdim diýýär. Näme bolýar? Ony öýüň daşlaýarlar. Öýüňe şoar ýazýarlar. Daş bilen belleýärler. Mimanyň urýarlar. Aýtsaň şijire bolýar. Şikaýat berýärler. Yzynda nägadar gürrüň döretýärler. Ellerinden gelse telefon gurup tehdit etýärler bar. Telefon gurup. Biz falan ahunlaň tarapyndan biz zeň urýar diýe düýnöňin. Näme hawa biziň obamyza öwrüläp gelama. Gelseň näme? Gelseň her näme başyňa gel amaly. Öldürilermi, ka öldürmem ka şek etmedi. E, şeýlemi men diýdim, hawa. Men diýdim, ýene bir sagat ýardym, men şu zada gel sen diýdim men. Näme diýmeli? Aýtsaň şeýle bolýar musulman dogan. Şondan üçin aýtman boldular. Hudaý bilen pygamber diýmesi hemmesi diýip aýdamak. Hudaý bilen pygamber diýmesi ýüzi gözüne çaň degýänçä bolugly. Ýüzüne çaň degjek bolsa, Hudaý bilen pygamber kenarda goýýarlar. Bir şol ýylmaşdyryp arada ýol aljak bolýarlar mütäessifana. İnşallah ýuwaş-ýuwaş şu gürrüňleri men berip başlaýyn. Allah ta menden hem kabul etsin. Bizde de bir wezipe boldy şu gürrüşi. Es-sakitu anil hak şeytanun ahras. Rivayette gelýär, bilip durup haky aýtmaýan adam lal şeytan diýipdir. Hadis bolup gelipdir. Peygamberimiz aýdypdyr. Bilip durup hak aýtmaýan adam. 159-njy aýaty bardan okyň sure Bakaradan. Allah Taala olar ýeke batyrýarlar hakykaty diýe. Hakykat belli bolan sonra kitapda açyklan aýdypdyr. Ondan sonra batyrýarlar. Allah Taalanyň lanaty, ynsyjynyň lanaty şol ulamalara diýipdir. Meger olar ýeke toba etseler diýe. Eslah etseler diýip. Açyklasalar diýip. Olara Hudaý Teala rahmaty bilen dolanjak diýip. Iza zaharal fitanu wal bid'u we subbat ashabi diýip pygamberimiz. Her wagt ki bidgatlar zahir bolsa, fitneler, dinden öwürýän zatlar zahyr bolsa. Käselerde bar fitne diýeňde, şu haky aýdyp ara gürrüň düşmeklikde siz fitne döretýäňiz. Wal fitnetu eşeddu minel katl diýýär. Men diýdim, sen Kurany tährif etme diýdim. Wal fitnetu eşeddu minel katl diýýäni, fitne diýýänleri dinden adamlary öwürmeklik adam öldürmeden gaty diýip aýtdygy. Ol haky aýdyp, haky diýanata aýdyp, milletiň arasynda gürrüň düşmeklik eger fitne bolýan bolsa, nauzbillah, Pygamberlerden onda siziň aýtşyňyza görä aňrybaş fitneger bolmaly däl. Şon pygamberimiz-de gelip hak aýdanda, şoňa sen ýaly teleke jawan görmek diýipdirler şolar. Ki dogan gardaşyň arasynda bolan yhtilaf hakynda. Pygamberimiz aýdypdyr, "Iza zaharal fiten" fitneler zahyr bolsa, wal bid'a bidgatlar, benamy din amallar zahyr bolsa, we subbet ashabi meni Muhammed Mustafa aleyhisselamyň ýaranlaryna sögülmäne dursa, şu zatlar arada bolup dur şu wagt. Felyuzhirul alimu ilme. Ol ki men ylmym bar diýip dur, alym diýip dur, ylmyny aşkar etsin diýip. Ve lem yef'al zalik, eger aýtmasa, näme bolar? Fe aleyhi la'netullah diýipdir pygamber. Allanyň lanaty şol alyma, vel melaike ferişteleriň lanaty şol alyma, wen nasi ecmain ynsyjynyň lanaty şol alyma bolsun. La ýakbalullahu lehu sarfa we la adla. Allahyň farzyny kabul etmez, nefilini kabul etmez. Şu zatlar bizi mejbur etýär şu zatlary aýtmakda musulmanlar. Biziň namazymyzdan peýda ýok bu ahun mollaň. Arazysyndan peýda ýok, zekatyndan peýda ýok, üşürinden peýda ýok, gürrüň bermesinden peýda ýok. Eger biz şu hakykatlar iki arada ba aýtmasak musulmanlar. Biz aýdaýly, belki Allah geljekki nesil Aýaga galypdyr şu zatlaryň hakynda bir hakyky diýanata görä ýüze çykdyn. O şonuň bereketine dünýä ahyretimiz abat bolar. Tamam muşkilat eke şu biziň öz jamamyzda bar. Maddy taýdan jan dogan milliard milliard şu bedgatlara harç bolýar. Eý kaş keş milliard milliard harçlary Kur'ana sünnete ke dursun. Şu öz umurat dünýewi merdime harç edilse bol. Ne kadar abady geljekmiş musulmanlar. Milliard milliard harç bolýar. Allah temizden towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.